Türkmenistanyň agyr ykdysady kynçylyklary, maliýe etmezçiligini, iş orunlarynyň köpçüliklerini kemeldilmegini bastym geçirýän döwri türkmen emeldarlary Aşgabatyň seismologik taýdan aktiw bir tebitinde 35 gatly binanyň guruljakdygyny ma'lum etdiler. Bu arada Türkmenistanyň Guruluşyk we Binagärlik ministrliginiň döwlet ekspertizasy boýunça baş idarasynyň ýolbaşçysy Murat Nepesow 19-njy noýabrda eglan etdi. Ol Russiýanyň ýokary döwlet ekspertiza gullugynyň howandarlygyndaky Guruluşyk Ekspertiza Institutunyň ötüşi atly 4-nji halkara konferensiýanyň dowamında çykyş etdi. Nepesow täze binanyň şeýlede başga köp gatly desgalaryň paýtagtyň Demirazak hewtinde gurulmagy gözüňde tutulýan Aşgabat City toplumynyň çäginde galdyryljakdygyny aýtdy. 2019-njy ýylda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Aşgabatda şäher içinde guruljak emma umumy bahasy aýdylmaýan Aşgabat City taslamasynyň guruljakdygyny eglan edipdi. 744 hektar meýdanda gurulmagy gözüňde tutulýan bu işöwürlük merkezinde umumy hasapda 200 desgany, sultany 170.000 adama niýetlenen 12 gatdan 35 gaty çelini 180 ýaşaýyş saýyny gurmak hem gözüňde tutulýar. Bellemeli ýeri Türkmenistanda guruluşyk pudugyna edilýän köp milyonlyk çykdyjylar ýurtda ykdysady krizisyň dowam edýän wagtyna hem de pandemiýa sebäpli global ykdysadyýetyň şol sanda türkmen ykdysadyýetynyň hasda haýarlaýan wagtyna gabat gelýär. Türkmen hökümetiniň tanqidçileriniň pikiriçe Türkmenistandaky ykdysady kynçylyklaryň esas sebäpleriniň biri prezidentiň bir öz tarapyndan karar berýän gymmatbaha, özüni ödemeýän guruluşyk taslamалary bolup durýar. Sol bir wagtda prezident Berdimuhammedow 3 aprelde geçiren hökümet maslahatynda dünýä ykdysadyýetinde emele gelen ýagdaý bilen baglylykda guruluşy meýilleşdirilen ähli desgalara gaýtadan seretmegi we diňe ýaşaýyş durmuş ähmiýetli zerur desgalary taýlap almagy tapşyrypdy. Emma munda 7 aý töwerege edilen tapşyryga garamazdan ýurtda, hususan da Aşgabatda gymmat bahaly, sultanda tenagat ähmiýeti bolmadyk mihmanhanalaryň maslahat merkezleriniň guruluşy dowam edýär. Azatlyk radiosu bilen söhbetde sulan yerli synçylar Türkmenistanda gurulup ulanylmagy berilýän kaçaň mihmanhanalaryň köplenç boş durýandygyny aýdarlar. Russiýanyň ýokary döwlet ekspertiza gullugynyň web saýtynda konferensiýanyň netijeleri boýunça ýerleşdirilen maglumatda täze 35 gatly binanyň Aşgabatyň 9 baldan hem aşýan seismik taýdan aktiw zonasynda galdyryljakdygy bilinilýär. Sol bir wagtda Nepesow Aşgabatda 1948-nji ýylyň oktýabrynda uly helakçylykly ýer titremäniň bolandygyny, onuň netijesinde şäheriň tas ýeriň ýüzünden syrylandygyny, şeýlede 100.000-den hem aşy adamyň ölendigini aýtdy-da. Täze binanyň guruluşynda seismologik ýagdaýlara aýratyn üns beriljekdigini öňe sürdi. Galy berse bu habar Aşgabatyň itigindäki çoğunluda yerli guruluşyk firmalarynyň gurjak täze etrabynyň binalarynyň taslamalaryna seredilýän wagtyna gabat geldi. TDH-nyň maglumatyna görä, çoğunluda Aşgabatda Sowuz awtolog ýolunyň iki tarapyndan ýaýbanlanjak şäherçäniň meýdany 620 ýa-da 663 hektary deň bolup, ol ýerde 15-35 gat aralyndaky ýaşaýyş saýlarynyň 130-dan 177 çelnesini gurmak planlaşdyrylýar. Azatlyk bilen anonim şertde gurulaşan yerli inženerleriň biri çoğunluda ýakyndan etýän kanal derarly ýerasty suwuň derejesiniň ýokarydygyny, üstesine Aşgabatyň töwereginiň ýokary seismik aktiwlik derejesini hem ýatdan çykarmaly däldigini belläp, yerli guruluş firmalaryna bu hili taslamalaryň ynanylmagyny soraga aldy.